Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 30 oktyabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimizi dünýäde şu gün garaşylan iň uly syýasy waka, ýagny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump bilen Hytaý Halk Respublikasynyň prezidenti Xi Jinping bilen bilelikde geçirilmeli duşugyny başlanýar. Bu duşuga bütün dünýä halkları, devletleri, milletleri, yönetim gullukları, siyasetçiler ve bilermeler, jurnalistler hemmesi sabırsızlık bilen garaşyp otur. Şol duşuk şuun geçiriler, öne haçan on neticesi ayan ediler ya ıglan ediler, ol belli der, şuun aşam ertimi, büyürgün mi, öne belli bir neticeler aydılar, yapık kapılan anırsını geçirilse de ol duşuk, yankı, presi üçün yani haber berişleri üçün bir zatlar aydarlar. Yönüştaydı. Son öňü syrasyny bar ýagdaý bilen esede biraz tanış etmekçi bolýan. Gelin inni ştaýda Amerika üns bereli. Dekabr aýyndan bäri ýagny Donald Trump'ın inni şol prezident mesela saylawyny ýeňdi diýilen gürrüňden bäri şu neçeli Amerikanyň döwlet bergisi ozal 36 trilyon dolar bolunmalsa Donald Trump wezipa geçeli bäri ýene-de 2 trilyon üstüne menni şuun kun Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet bergisi 38 trilyon ýaýdyly. Diýmek Trump wezipa geleli bäri Amerikanyň döwlet bergisi 2 trilyon köpelipdir. Bu ozal görülüp estilmedik derecedäki sanlar o ýöne ýagdaý şolar ýaly. Enne ýanky ykdysadyatçylar bilermeler hasap edip çykarypdyrlar. Eger Amerikadaky ýagdaý şu gidişine gitjek bolsa her 5 aýyň dowamyny ýene-de döwlet bergisi Amerikanyň döwlet bergisi 1 trilyon ösür dip aýdylýar. Diýmek 10 aýyň dowamyny 2 trilyon bolmaly. Ya şeýdik gider diýer. Eger şu işleriň öňe alınmasa, çäre görülmese. Bularň sebäbi dörli. Ýa-ni Amerika beýdip bu güýçli depgini berge ýa borja batyp otur. Olam mene şol Donald Trump'ın häkimede gelmegi bilen utgaşdyrýarlar. Sebäp ol adam bir gün bir habar ýetirip duýa netije çykarýar ýa karar kabul edýär. Ertesi gün birbirinden başy ýa garşylyklaýyn kararlar çykaryp otur. Onuň bir ýurdun içinde de daşynda da dünýäde de uly bir durnuksyzlygy emele getirýär. Ýani hem siýasy tarapdan hem ykdysady tarapdan. Ine şonuň netijesinde de durnuksyzlyk bolan ýagdaýda ine şolar ýaly emele gelip Amerikanyň döwlet bergisi 2 trilyon gymmatlady. Ine Donald Trump'ın bitiren goşadyrmak üçin näki hyzmatynyň netijesinde. Ine beýleki tarapdan seredýär bir dünýäde şu gün 2 tane güýç barda. Iň uly ýokary derejedäki güýç Amerika bilen Hytaý. Ine Hytaý tarapy näme diýär şu bolan ýagdaýda. Bular eýen bilýär 9 aýyň dowamyny ýani Donald Trump'ın dünýäni bulaşdyryp oturanyny görüp bular öňünden milliýarlar soňşalar ýaly iş etjegini ýa bulaşdyryjagyny şoň üçin dekabr aýyndan başlap ýani Hytaý Halk Respublikasy özüniň altyn gorumuny ýani altyn zapasyny hazinada saklanýan pulun altyny ozal 5.000 tonu ya şoňa barabar diýip hasap edilýär. Ya şu derecede saklanýan bolsa, geçen ýylyň dekabryndan bäri, geçen 10 aýyň dowamyny şolar Hytaýyň altyn zapasyny ya goruny 5.000 tonadan 40.000 tonna çelli ýokarlandyrdylar ya köpeltdiler. Be näme diýmek? Diýmek 5.000 tonnan bir ýerde goýsak 40.000 tonna bilen deňeşdirsek Hytaýyň altyn zapasy 8 esde köpeldirli. 9 aýyň dowamyny. Bir de bir görülüp estilmedik bir
gatı ulusanlar hawu. Näme üçin beýle boldy diýip soraw berilmegi mümkin. Näme üçin? Nirden ilkinji nowbatda nirden Hytaý beýdip 5.000 tonnadan 40.000 tonna ýetdi. Nirden aldy bu pullary, gyzyllary, altynlary? Tamam. Näme niýet bilen şunu toplady? Gelin ene şu sorawa jogap gözlesek, nirden alındy şol altyn zapaslary? Bular Hytaýlar şu geçen ýylyň dekabryndan bäri aktiv şertde şu dünýädäki döwletlerin haýsy birine altyn bar bolsa, bulan goru bar bolsa, zapasy bar bolsa satyn aldylar. Şol satyn alynan altynyň möçberi şu günkü 40.000 tonna diýip aýdyldy. Bu gaty uly sanlar ýa gaty uly möçber. Näme niýet bilen satyn aldylar bular? Duulla üýşüp goýmak üçin metal bolýardy, gyzyl bolany, altyn bolany tapaw diýip ullanylmasa bir ýatan öme bolýardy. Metal olmaýanly baýda gymmatdyr bahasy bolýar, ony işlemese olam bir metal böle ýaly bolup durdy. Ýöne dünýäde pul aýlanşygyna, ykdysadyýetde ilkinji nowbatda ýa-ni gyzyl gorun, altyn zapasyň bilen ölçenildi. Sana bir döwlet karz berjek bolsa, ýa sen karz aljak bolsaň, ola soraýar. Sen näçe tonna altyn gorun bar? Men sana şunça zat beren ýa dollar beren, ýöne sen gorun bolmaly. Eger birden sen ýygyny özürşüp bilmesen, şu altyn bilen hasaplaşarsyň. Altyn hasaplaşyk emes, birligi bolup durdy. Pul birligem dünýäde şu gün ullanylýan esasy pul birligi näçe 10 ýyllyk dowamyny olam Amerikalylar dollary bolupdy. Ol Ýewro Saýyzynyň ýewrosy, ol diňe Ýewro Saýyzyna girýän döwletleriň arasynda giňden ullanylýar. Onuň daşary ýurtmen edilen söwda satykda da kämir ullanylana, ýöne esasy pul birligi, dünýä meşhuruna ullanylýan pul birligi dollar. Amerikalylar näme diýerler? Bular bilýärler. Öňünden hasaplap görýärler. Eger Donald Trump häkimet başyna gelse, o zaman 16-njy ýylyň 20-nji prezident boldy da ol özüni görkezdi. Näme okuyupsuzlygyny. Ikinji gezek saýlanjany gözi ýetip ýa saýlananyň bilenden soň bular gysgaly ýagdaýda Hytaý öz altyn goruny ýa zapasyny tekil etdi, şu günkü çelli köpeldi. Näme üçin edildi? Amerikan dönüp duran ýemesi bar. Agyp dönüp duran siýasaty bar prezidentiniň alyp barýan. Ertesi gün sanksiýalar bolan ýagdaýynda, şu sanksiýalaryň üstüni ýapmak üçin ýa kemini ýetmeden doldurmak üçin Hytaý altyn bilen hasaplaşyk beýleki döwletler bilen. Ikinji ýagdaý, ony edibemýärler bir näçe döwletde. Hytaý ýuwaşlyk bilen pul birligini ýagny ýuany dollaryň ornuna dünýä dolanşygyna girilmekçi. Ýagdaý şoňa da barýar. Sebäp Amerikalılar bize dünýäde bize liderlik gerek gel, biz hiç kimi kömegem etmekçi de nämeseler özüşür, biz Amerikalılar öz durmuşymuzy ýaşajak diýip durka, onun liderligi bir almaly bolýardy öz boýuny. Köçede ýatan garaşdyrlygy biz mezuri ýagdaýda kabul eden günümizden şu Amerikanyň medwaturyny şo bilen desseň bolup durdy. Liderlik yerde galyrmy? Ýok, Hytaý öz eline alýar. Şoň üçin Hytaý ýerde geçdi. Dünýädäki pul dolanşygyny öz milli pulu bilen, üstü bilen, ýagny ýuan bilen geçirmekçi. Geçiribemýär, bana Orsiýet bilen edýän söwdasyny, beýleki Aziýa döwletleri bilen edýän söwdasyny dollar ullanana olar ýuan öz pul birligini ullanýar. Diýmek ýakyn gelecekde dollar hümmeti pese düşer. Ya Amerikan öz içki döwlet pulu bolup galar. Oň ornuna da häzir Hytaýyň ýuany gelmek gaty mümkin. Bolajak zatlar. Şoň üçin häzir şu gün Trump barýar, Xi Jinping'in üstüne şertname bağlaşmak üçin. Xi Jinping baranak Amerika.
bilem eýem Hytaýlaryň ýetjek derejesine ýeterliginiň alamaty ýurtdaşlar. Seredin bolan zatlaryny taryhy biraz ünsüňi sowmakçy bolýan. 60-njy ýyllaryň başynda Sovet Soýuzy bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyna şol Hurşewň döwründe sowukluk ýa agzalalyk girdi. Ondan 69-njy ýylda şol Orsiýada SSR-iň diýip şol döwür SSR-iň ýemesine Damansk ýarmadasy bar Hytaý bilen ýemedýän herhet ýerinde. Şoňa Hytaýla bilinki diýip çöwüş etdiler 69-njy ýylda. Bizim goşullarymyzdan şonu duran ýerine ýygyna gaýtardylar bir küçügüniň dowamynda. Ine şondan soň bu iki döwletiň arasyna agzalalyk ýa-da konfrontasiýa girdi. Muny hem kim ullandy? Amerika bilen Ýewropa ullandy şo döwür. Sebäp bilen hemmejiginiň ýagasy ol döwür iki sany hegemon barda beýik döwletler ýa güýçli döwletler Amerika bilen SSR. Inni şol Hytaýam iki arada ulu millet, ulu döwlet Hindistanam şo taýda, Hindistana Sovet Soýuzynyň tarapdary elmedem. Emma Hytaý şo taýda agyp dönüp duransoň, ýa-ni SSR-e hüjüm edensoň, muňa Amerikalılar hemme zawod fabriklaryny şo taýda gurup berdiler. Hytaýlara näme gerek bolsa, uğratdylar Ýewropadan dörli tehnologiýalary. Ine ozaldyňa şol ekin ekip serçe atıp ya şuna meňdes balyk tutup diýen ýaly o hojuluk bilen agrar döwlet bolup ýaşap beren Hytaýlar şol döwrüň degisli savremeny diýip türkmençe taýdy. Şol döwrüň öňde barjy tehnologiýalaryny Hytaýa peşkeş berdiler. An ullanýy tehnologiýasyny. Olaryň zawod fabrik kurdular. Ýuwaşlyk bilen men aýdýan Hytaýyň şo pişik basysy ýaly siýasety bar. Olar ýuwaşlyk bilen alýarlar, uruş söwüş bilen alýar. Ene şeýdip o ikat depser arasyna eşek öler diýdi türkmenler. Ýöne bir nakıl başgaçarak bol iki ata depisti Amerika bilen SSR arasyna şolaň azalalygynyň, şolaň uruşunyň peýdalygyny Hytaý ýuwaşlyk bilen öz ykdysadyýatyny galdyrdy. Ene inni bugün kun Hytaý öz güýjüni, kuwatyny, bileklerini görkezýärine men şeýle. Inni men siz bilen dikleşip görleşmäge taýýardym. Etjegini etdi Hytaýlar. Ana gurýar goşun bolsun, ýa-ni deňiz goş floty bolsun, howa ýemesi bolsun, armiýasy gurup, hemmesi zat gurular Hytaýda öpçül. Artykmajy bilen. Enne şol Amerika enne Hytaýym sen öýe ornuň bilen otur diýmekçi. Olam bolar. Eger Amerikada şol real prezident saklanyp öňki agalyk edýän ýa hyzmatdaşlyk edýän territoriýasyndan, ýagny Ýewropa Birleşiginden, NATO ýaranlygyndan, beýlek üçüncü döwletlerden, bäşinji döwletlerden, goňşy döwletlerden ýüze urýan bolsa, indi şolar Hytaý öýdüni alýar. Şol sany biziň Merkezi Aziýa döwletlerimiz. Olara ine Putin peşkeş berdi. Şu meni orlasaňyz bolýar, ana Orta Aziýa sizinki. Şona medbotylar Hytaý bir zanyň türkmeniň malyny degerdegmedine satyn alýar. Emma baharar aýdylýan näler? Näçeden satyn alynany? Ya näçe ýyllyk möhlet bilen görüleşlerini beýleki tarapdan Orsiýat muhtuna daşawaty türkmeniň newtini gazyny we beýleki ýarasy ýörüsi baýlyklaryny. Ene ýa-da şuna geldi, enne Hytaý öz güýjüni, öz bilegini görkezmekçi. Enne şunu göreli, Donald Trump näme üstünlük gazanýar Xi Jinping bilen duşuşynda. Bana bütün dünýä şol sany bizim türkmenlerim garaşyp otur şo duşuşyň netijesine. Indi diýjek bolýan zatym şu taýda ahyrky netijede şol men aýtjak bolýan zatym taýagyň iki uju bar da bir ujuny aýdyp berdik. Ene Amerika ýetkisine näçe trillion dollar geçen 9-10 aýyň içinde we Hytaý näme utdy geçen 9-10 aýyň içinde. Eni sonra şu taýda bize türkmenleri biz näme utdyk ýa näme ýitirdik geçen 34 ýylyň içinde. Ene şu problemi ýa şu mesele barada
saparağı beýleki ýaş ýigitlerimiz bilen bilelikde eden çykyşlaryň bir näçesini nyktab aýdyp berdi. Bizim yitiren pulumyzyň mukdaryny 750 milyar şeýle, soň ýene de 750 milyar beýle umumy alanda 1 trillion 500 milyar dollar Türkmeniň agdynyň kakyp alyp kimleri bunu ýal etdiler, ýa kimleri ogurlap getdi, mesele şutaýdy. Jikme-jigin çykaryp berdiler, aýtdylar, bir günde näçe milyon, bir sagatda näçe milyon, bir hepdede näçe milyon, bir ýylda näçe milyar, hemmejigini saparagyny sifragramda görkezdi. Bar şol. Indi şutaýda şol aýdylan zatlar boş galmasyn diýip, men şu halkyň sesi saýtyny ýöredýän ýigitlerden etçi haýşym, şu sifrlary asyp goýmaly bir ýerde goýdursam, Norwegiýada bar da, olaň ön aýlanyp dur, togaýlayan şot çykýar. Her minutda, her sekundda näçe pul, näçe meçwerde hadina gelip düşüp dur. Biz şonu günlük näçe gelýär, hepdede näçe gelýär, sagatda, günlük, hepdede, aýda, akyny ýyl, bir ýylda näçe gelýär diýen ýemeni tablisany goýmaly, goý halk görsün. Ýokarsyna da ýazmaly. 30 ýylda ýitirenmiz 1 trillion 500 milyar. Onsoň 25-nji ýylyň ahyryna näçe ýitirdik? Bir ýylyň dowamyna 26-njy ýylyň 1-nji gününden başlap, 1-nji sagatlaryny başlap, şo gidip dur aýlap şotçu. Şol Türkmeniň agdyndan kakılıp alınýan ogurluk pullar. Şonu haýyş edýän ýigitlerden goýdursun şo taýda gerek adam ýurtdaşlarymyz knopkany basandan girip görýär. Ha, geçen aý ýaşyn çorak bizim pulumuzy ogurlapdyr, beni jenaýatkar topar, özüň hökümet diýip atlandyrýar. Bulay diýýän şunça ýitiripdir. Bir günde, bir sagatda, bir hepdede şunça ogurlanypdyr bizim hadinamyzyň puly. Yani nebit gaz girdi, beýleki ýerasy ýersi baýlyklardan alınmaly salgyt. Hani? Indi şonu biz halk bolup soramaly. Eger şonu etmesek, onu biz şumal Amerikan gününe düşýär. Eýem olaň 38 trillion döwlet bergisi bar. Emma Hytaýyň bolsa 40 000 tonna gözüňe getirip görün, 40 000 tonna altyny. Ondan dünýädäki güýçli guruply döwlet şolar bardy. Indi men aýlap dolap gurruny Türkmenistana getirjek. Saparaga aýdyp berdi, şol indi alınmaly salgytdan gelmeli pul nir dedik. Indi men beýleki meseleni aýtmakçy bolýan şutaýdy. Hani 34 ýylda böyle eser döwründe zat almandyr diýip 34 ýylda Türkmenistanyň gaznasyny ýa hazinasyny gelip düşen näçe kilo altyn bar, tonna diýmeli. Kim aýtdy şonu? Kim görkezdi şonu? Kim bilýär şonu? Hiç kim. Ýok sebäbi. Ýöne altyn pullar ýa altyn harit geli altynyň özü gelýärmi Türkmenistana? Hawa. Muňa men size Suwutnama hökmüne birje mysal getirin. Ýadyňyzda bolsa şol Gurbanguly 2007-nji ýylda ýani häkimet basyp alan döwür başla. Ölne taýagal kartan öňünde ol jaýlan guruluşyny onu muny aýdyp berkä. Türkmen halkyna mı ýa naklaryň töwrüň naklarymy ýüzler. Hana Türkler sizin gözüňiziň nämesini ýagyna ýa puluňyzy eliňizden kakyp alýar näme diýip aýdýardy. Şonu aýtdy boli. Bir hepde geçmäke İstanbulyň aeroportundan Türkmenistanyň ýanky howa gamasyny samolyotuna ýagny Aşgabatda uçmaly samolyoty saklap şoň bortundan samolyotyň içinden 1 tonna 500 kilo altyny sakladylar. Türkiýan gümrük mesullugy. Näme anlady? Demek şol altyn gatnawy emeden mi, Türkiýeden mi, Arap döwletleri nirden mi, kimler bilen bular ýa-ni bir söwda eden bolsalar, ýapyk gapylan aňarsyny şonu altyn bilenim alyp Türkmenistana äkedilýän eken. Indi şol birje Suwutnamasy 1,5 tonna
Bir reýse bir samalyotdy. Türkler şonu saklady. Aýan edildi gazetlerde de ýazyldy, ekrana da çykdy 2007-nji ýylda. Ene şol çykdy boli Gurban bolyn sesine suw sepilen ýal şondan soňra türkler diýmek tek harpyna magdyma we emesi ysgyny bolanlar. Yani demin götürünen alýan bagyşlan bol türkmençeler baýsan. Tutully ogurlugyň üstünde. Ene alalaşa geldiler. Sena inni öwrülip türkleň adyny tutmarsın. Bizem sen o ogurlyk harytlany gözümiz ýumaly akide ber nirak edýän bolsun. Ene şeýdip gürleşiler biler. Yani anan nasıl 1,5 ton altın nira ettin şunu sonra başta da yok. Yani elimizde yaka tutarık var. Olumsa 1,5 ton ol altın derler. Hani Kurban ol on kimin yerine çırsadı. O öz öyünnaki çağalarını onun kızılın köş saldırını da 1,5 tonu aşıvatlar bütün ahalın mesela içögünü ya kırışatını altın bilen de desen böyle altın çayla demir bilen. Hani yok. Halkın pulu der mi? Ya hadina gelmel pullar mı? Ya bir Kurban olun atasından miras alın emlak mı? Yine men sizi şu meselenin üstüne getirecek boldum. Saparağa edip verdim. Her gün yitirýän pulumuzun emesin. Sebäp bizde salgyt yok. Yurdun daşyny çykarylýan görlü ýanky gymmatlyklara. Salgyt yok da. Özara görleşilen men sana mesela 1000 tonna nebit berýän sen maňa orna $1 milyon men ol daşary ýurtda hasa moklo ya ogluma ya gyzyma ya ýegenmi. Bolly olara alyp gitdi bilerim o pul otak geçirdi. Ýön Türkmenistanyň gaznasyny ya Türkmenistanyň merkezi bankyny düşýän pul ýok. Olun gazna diýanyň içini süwseläýmeli zat ýok ýurtdaşa. Amma näçe bergi var? Onun biz hiç şeyimiz bilemdi. Yani yurda varamızda bellisi bor olama. Bula olsa hani Dubai'da yine bir yerde köş kurup ahirine beresim göçürüp 70 nesiline yeterlik oğurluğu yani daşap akın yaşap böyle. Sizin beni kösünüp Türk'te mi yine bir yerde mi? Qarada Ahmet çekip iyiliğiniz akırı İmit bilen öpçün etmekçi. Olağım yağdayını özünü görüp otursunuz. Men qaytalap oturmayın. Yine umumi aysan, umumi yağdayda yine bilinki şular yağlı. Düşen günümüz. Soraman başarmal bizim. Hani Türkmenistan'ın hadinasını akı pullar ya bolmalı pullar. Hani Türkmenistan altın koru ya altın zapası. O ağzın ne olur görülüyor ağla samsık. Biz de 4-nji ýerde dursa. Onda sen 4-nji ýerdäki döwletiň hazynasyny açyp görkäz gaznasynda näçe altyn zapasy gordur. Ana Hytaýlaryň 40 000 tonna. Sende näme bar? Türkmen halkynyň gaznasynda näme bar? Hiç adam ýok. Başgaçarak sözülenjek bolýar. Ýöne bolanatdy. Şeň ony ekrana çykarmak ýa diline getirmek. Yani bulan edip oturan cenayeti katı uli. Demek eğer gaznada zat bolmasa, şuunki yaşap oturan nesil bir, şuunki doğan çağılır iki, solardan doğacak, onun anır kılır, hemmecigi daşar devletleri bergeli var. Şu haramzadalık edip oturan cenayetlerin neticesinde. Düşýäňizmi? Ya biz onu her birimiz gol çekmeli, biz şu devletten, yurttan, yüzewriyat näme bolsa şo bolsun. Yoksa onu gelin öz devletimizi, öz yurdumuzu, öz geleceğimizi eýerlik edelim. Ütköşük zat yok. Siz haýsy şagarlary iýdirip berýärsiňiz. Öz gelecekki nesillerin ırskyny sizin agzyňyzdan kakyp hany urdumşalyk edip oturýar. Men şuun size şu habary ýetirmekçi boldum. Hani göreli Donald Trump bilen Xi Jinping'in arasynda näme alalyşyk gazanylýar? Yani hükman bir zatlar bolup geçer. Ya şolar alalasy gelip bu dünýäni ikiden paýlaşarlar öz aralaryna. Ýoksa mı? Şol öwran aýdyp gelýän zatym, 3-nji jahan urşunyň ýene bir ojagyny ýa owadyny o tarapda da tutaşdyrarlar. Hytaý öz pälinden mi? Olar eýem aljagyny edinjegini edinni.
Sol 60-njy, 70-njy, 80-njy ýyllarda bir ýanky SSR bilen Amerika özara gyrlyşyp, özara ýaryşyp, ol raketa çykardylar, nämetdiler, o kosmosdaky ýaraglar diýdi. Şoda SSR ýykyp. Hytaý bolsa güýç toplady. Bulan tehnologiýalaryny aldy, özüne zawod, fabrik kurdy. Hytaýdan öňde duran tehnologi ýogum diýsen boljak. Hana bütün dünýäni Hytaýyň harytlary basym bolup ýatyr. Hana? Ine akıllı işlenilse şeýle bolýar. Öz döwletiň, öz milletiň emesine adyny, hatirasyny awraýan işlenilse ine şeýle bolýar. Bizimkiler öz milletini ýok etmek üçin ine şol wezipe oturdulan dikme serdarlar. Olaram getirip diken Putin. Atasyna moglunam. Ol öňkü ol aňyrdan gelýär Moskwaň ol ýemesi uly. Şaň garaşsyzlyk bayramyny belledik bol dünýäni garaşsyzlyk bellemdi, ýöne şoň kabul edildi diýip belleýär. Garaşsyz halk beýtip ýaşamallar, bu göz gyna ýazdydy. Bolýar ýurtdaşlar, men bundan aňryk gidip oturmaýyn. O täze habarlar gelenden soň bir netije çykaryp size habar ýetiren. Sag bolun, sag oturun, her biriňiz öýüňizde saglyk.